Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Gepleýär Azatlyk radiosy. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sanyny iň köp okulan makalary Türkmenistanlaryň ençemesiniň ýurtdan çykarylmagyna ruhsat berilmezligi. Türkmenistanyň ähli ýeňillikleri, mut hyzmatlary ýatyrmagy barada boldy. Hormatly arkada söz başymyzda çap edilen meniň sizden kisi bolmadyk haýşym barda atly okujy hat hem köp okuldy. Şeýle-de okujular Türkmenistan turistleriň ýol welesiz hereket etmegini gadagan edýär. Türkmenistan mektepler ýörüýte ugurlar boýunça 3 topara bölünen atly makalarymyz köp okuju çekdi. Bu temalardan efire berilen we Azatlygyň web saýtyna çap edilen ses ýazgylary hem köp dinleýiji çekdi. Şeýle-de büdjet işgärlerine aýlyk berilmeýär, döwlet resmiýetlerine käýins paýlanýar. Goşmaça tölegler hususy firmalaryň yapylmagyna getirýär atly gepleşiklerimiz köp dinlenenleriň bäşligine girýär. İň köp tesgirçi söhbetde çekenleriň başyny Türkmenistan ähli ýeňillikleri, mut hyzmatlary ýatyrýar. Türkmenistanlaryň ençemesiniň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmedi atly makalar çekýär. Şeýle-de Türkmenistan täze türme jaýlaryny gurup, tutsuk orunlaryny köpeltýär atly makalamyzda köp tesgir ýazyldy. Çoğunluda jaýlar ýumurlýar. Yeni datly videomuz Türkmen görnüşleri 23-nji hepde atly foto sergimiz bolsa, bu hepde iň köp görülen boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna girip gowgalyan temalar boýunça öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýörüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Türkmenistanlaryň prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýüzlenip ýazan hatlary. Hormatly arkada rubrikamyz bilen dowam etdirýär. Okujymyzyň hatyny okumak üçin mikrofon kärdeşim Merdan Sariýewa bermezden okujularymyzdan gelýän hatlaryň bolşy alçap edilýändigini we efire berilýändigini, olarda edilýän pikirleriň Azatlygyň pozisiýasyny aňlatmaýandygyny bellemek isleýär. Türkmenistanda Gurbanuly Berdimuhammedow telewizionyanyň üstü bilen para uly üns bererin diýip tutuş halka ýüzlenýär. Emma nähili ýygnakda şolar ýaly söz diýse-de hiç kim üns bermeýär. Sebäp türkmen halky Gurbanuly Berdimuhammedowyň her geçirýän ýygnagynyň ýatamadagyny bilýär. Türkmenistanda zatlaryň bahalary näçe ýokary galşy ýaly işe girmek üçin bermeli paralaryň bahasy hem 2 esse bolýar. Pullar yok adamlar iyisiz ya da çöreksiz yaşamalı bolýarlar. Käbirleri öz çağlaryny ekläp bilmän, utanyp öz janlaryna kast edýärler. Meniň özüm ýokary bilimli, ugrum mugallimçilik. Emma Türkmenistanda mugallimçilik ugru boýunça köplenç aýal masgalany alýarlar. Eger watan habarlar gepleşigine tin berseňiz, Berdimuhammedow täze açan mekteplerinde ya da ýokary kujaýlarynda öňünde durup çykyş edýänler aýal masgalalar. Özüm 7 gezek garano, oku işleri boýunça bilim müdürligine, bilim ministerligine we Aşgabatyň häkimine arza bilen ýüz tutdum. Hiç ýyl peýda bolmady. Mysal üçin Garanonyň 5-nji etajynda kadrlar bölüminde bir aýal masgala işleýär. Şonuň özü seniň bilen başga bir kabinete geçip açyk ýüzbe-ýüz para barada gurrun açýar. Näçe berip biljek diýip senden soraýar. Şolar ýaly wakalary Türkmenistanda kän duş gelse bolýar. Qadirli dinleyijiler, okuyjynyň uradan hatyndaky maglumatlary beýleki garasyz çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Şeýle-de hatdaky pikirler okuyjynyň öz şahsy pikiri bolup, ol Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny hiç ýyly sökrelendirmeýär.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Türkmenistanyň owa adamlar prezidentiň tebigi serişdelerden peýdalanjylara salgy salmak aýratyn bir uğur bolup durýar diýen sözlerinden alada galylar diýip ýerli çeşme habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bu sözleri 6-njy ýylyna geçiren iş maslahatynyň dowamyny Niýaz tarapyndan 1993-nji ýylda girilen ýeňillikler ulgamyny ýatyrmak teklibini edenini aýtdy we adamlar öňkü prezidentiň ýatyran mal salgynyň hem dikeldilmeginden howatyr edýärler diýip ýerli synçylar belleýär. Prezident Berdimuhammedow tebigi serişdelerden peýdalanjylara salgy salmak pikirini bu urda emele gelen tölek ulgamynyň tebigi rentanyň adalatly we ykdysat taýdan esaslandyrılan meçörüniň salynmagyny üpçün etmeýänini bilen delillendirýär. Şeýlede prezident vice-premier Bäşim Murat Hoja Mehmedow salgy ulgamyny kämilleşdirmek meselesiniň üstünde işlemegi tapşyrdy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gurulunyň maglumatyny aýdylýar. Yerli synçy Aman Murat Bugaýew owa adamlarynyň hususan mallarlaryň alada galmagynyň esassy dälligini, sebäbi esser dargandan soň Türkmenistanyň mal üçin salynýan salgydyň ýatyrlandygyny aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa esser zamanynda Türkmenistanyň şahsy hojuluklarda 10 san dogar we bir sygyrya düýe saklamagy ruhsat edilýärdi we olar üçin hökman salgy salynýardy. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Muratniýew esser dargandan soň mal salgydynyň ýatyrlandygyny, adamlaryň isledigiçe mal saklap biljekdigini aýtdy we mally adamlara döwlet gollawyny hem wada berdi. Sebäbi bu hem adamlaryň hem döwletiň bahwitlerini gawat gelýärdi. Ýurtda dargayan kolhoz sawhoz sistemasyndan soň ulanylmagan galýan ummasyz uly ör meýdanlary, tebigi ferişdeler bar diýip synçylar aýdýar. Ýazman Murat Bugaýew bu adanyň ykdysady netije berendigini, adamlaryň döwlet başçylarynyň sözünden anyp mal edinip başlaganlygyny, muňa durmuşyň özüniň odalky owhujuluk mallarçylyk puwdoklarynyň dargamagy netijesinde öderen işsizligin hem mezur edenligini aýdýar. Şahsi sektördäki malların sany artyp urada adamlar şol salgydyň salynmaýanlygyndan ýene gaýrydan peýdalanyp hem de döwlet tarapyndan hakawa alynmaýanlygyna arkaýlanıp özüniň şahsi sektördäki mallar köpeltdiler. Azatlygyň ýerli çeşmeleri Türkmen hökümetiniň mallarlara beren wadasyny ýygyny almak ähtimallygy barada mundan 2 ýyl habar berdiler. Bu alada administrativ düzgün bolmalar barda kodeksde ýürüýte jerimelerin giýrilmegi şol sanyny şahsy hojulugyny mal saklayan adamlaryň ör meýdany we çöllek guýlar üçin tölek tölemeli edilmegi sebäp boldy. Türkmenistanyň Hronikasyny ýeşeri bu habar bilen baglykda çap eden maglumatyny Aşgabatdan Daşgow welaýatyna iýerilen komissiýanyň adamlary eýýäm öz melleklerini ýer astyndan öz güýçleri bilen çykarýan suwlar üçin hem tölek tölemegi borçly edýänligini bellädi. Türkmen prezidentiniň tebigi ferişdelerden peýdalanjylara salgy salmak tapşyrygy bilen bagly entek hiç bir anykladyň ýokdugyna garamazdan ýerli çeşmäniň tasdiklamagyna görä adamlar mellek ýeri. Mellek ýerinde olanan suwuň üçin ýörüýte salgy tölemeli bolmagy mümkin. Mellekden alynýan önümler üçin giýirdeji salgydynyň da giýirilmegi ähtimal diýip alada galýarlar. Şunun bilen birlikde synçylar döwletiň öýre meýdanlaryny suwlandyrmakda mallarlara hiç ýyl kömek etmeýändigini, mellek ýerlerini suw barman soň hojalyklaryň öz güýji bilen guýy gazdyryp suw çykarmagy mezur bolýanlygyny belleýärler. Ol adamlar öňem iň bir agar durmuş şertlerinde ýaşaýarlar. Ilki hökümet adamlara salgy salar ýaly ýaşaýyş şertlerini öğretmeli we salgydy soň salmaly, işlemäge şert öğretmän salgy salmak adalatsyzlygy köpeldir diýip ýazdy Aman Murat Bugaýew Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýokary derejeli hünärmenler pensiýa ýaşyna ýetenden soň hem işini dowam etdirmäge höweslendirmegi zerurdygyny aýdýar. Mundan öň Hasanyň Sapar Muratniýazyň ýurt dolandyran ýyllarynda Türkmenistanyň 100 miňläp adamyň pensiýalarynyň azaldylanlygy ýa kesilenligi hakynda habar çykypdy. Soň Gurbanuly Berdimuhammedowyň ol pensiýalary dikeldenligi habar berildi. Ýöne aralykda pensiýa ýaşyna ýeten emma işlemek isleýän adamlaryň işden çykarylýanlygy,
Prezidentin döwlet çykdyjylaryny azaltmak barada diýen talaplar bilen baglykda geçirilen stat kemeltmelerde hüner ruhsatlygyna garamazdan ilk pensiýa ýaşyna ýeten adamlaryň işden çykarylyany barada maglumatlar gelip boldy. Inni bolsa prezident birden raýatlaryň goşmasy pensiýa toplamalaryny höwetlendirmek, ýokary derejeli hünermenler pensiýa ýaşyna ýetenden soň hem işini dowam etdirmäge höwetlendirmek zerurlygy barada gurrun edýär. Yerli finsiler prezidentin birden pensionerlerin aladasyny etmeginiň ýurtda dören uly kadr yetmezligi bilen baglylygyny hökümetin islemese esser döwrüne ýetişdirilen hünermenlere dayanmaly bolýanlygyny aýdýarlar. Yerli finsiler Murat Bugayew kadr yetmezliginiň soňky ýyllarda daşary ýurtlarda gowy bilim alan ýaşlaryň ýurda dolanmagynyň azalmagy netijesinde has ýeti duýulyp başlandygyny belleýär. Sebäbi daşary ýurtlarda alynan diplomlar Türkmenistany ikrar etmek uly derdeser. Olar bagtyň çup ikrar etdirsen iş tapmak ondan kyn. Ya iş var yerlerini ýaşlary ýaşaýyş şaýlary, gaýry durmuş hyzmatlar bilen üpçün etmegem uly problema diýip ýazan Murat Bugayew Azatlyk radiosyna aýtdy. Yazdy bu sözünü Günwatar Türkmenistany alatyda neft gaz puwdugyny ýüzläp hünermeniň yetmezçilik etmegi, hökümetiň bunu boyun almagy. Emma ol yerlere baryp işlejek adamlar üçin ýaşaýyş şertlerini döredip bilmezligi bilen delillendirýär. İkinci tarapdan yerli finsiler ýurduň öz ýokary jaýlaryny tamamlayan ýaşlaryň köpüniň bilim, hüner derejesiniň juda pesdigini, metduatda tariflenýän bilim reformasynyň garaşlan netijeler bermänligini aýdýarlar. Yaz Aman Murat Bugayew bu ýagdaýyň hususan medisina, saglygy saklaýyş puwdugyny ýeti duýulýanlygyny, adamlaryň garaşsyzlyk ýyllaryny bilim alan lukmanlara däl, Sowet döwrüne bilim alan wraçlara ýüz tutanlaryny gowy görýänliklaryny belleýär. Aýdylmagyna görä, täze gurulan saglyk merkezlerinde döwrewap tehnikalar bilen üpçün edilen lukmanlaryň näsaga goýan diagnozlarynyň ýalňyş çykýan wagty hem az bolmaýar. Bu ýagdaý Magarov puwdugyna hem ýeti duýulýar diýip synçylar aýdýar. Aman Murat Bugayew soňky ýyllarda öňkü halifa muallimleriň derejesindäki tejribeli, bilimli muallimleriň az ýetişdirilenligini aýdýar. Soňky halifa muallimleriň derejesinde tek muallim kadrlary taýýarlanany elbetde men ýaş kadrlaryň ählisiniň üstüne atmagy aglabasy özüniň pedagog hünerini kämilleşdirip pedagog bilen adyny ödümege taýin adamlardan. Yerli çeşmeler bu hyly ýagdaýyň tejribeli hünermenleriň yetmezçiliginiň beýleki puwdoklarda hem görnýänligini belleýärler. Aýdaly, mundan 2 ýyl şäher içindäki suw öterji nasoslaryň pensiýa ýaşyna ýeten operatorlaryny işden çykarmaly, ýerlerini ýaşlar almalydylar. Emma olaryň edýän işlerini etjek hünerli ýaşlar ýeterlik tapylmady diýip Aman Murat Bugayew Azatlyk radiosyna aýtdy. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Ýazdy Hudaýberdi Halliýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Ine Türkmenistanyň prezidenti pensionerleri pensiýa ýaşyna ýetenden soň hem işde galmagy höwetlendirmegiň zerurlygy baradaky pikir aýtdy. Şoňlan birlikde Türkmenistanyň prezidenti ýurtda kadr yetmezçiligini soňky döwürde ýygy-ýygydan dile getirýär. Yerli finçileriň tasdiklamagyna görä, bu ýagdaý ýurtda ýetişdirilen kadrlaryň köpüniň ören gowşakdygy bilen bagly, şoňlan birlikde daşary ýurtlarda okan türkmen ýaşlarynyň ýurda gelmeginiň azalmagy bilen bagly. Eýsem şu ýagdaýda Türkmenistan barha ýitileşýän kadr meselesini häzirki ykdysat şertlerde nähil çözüp biler. Bu arada belki Hudaýberdagy siz öz pikir düşünjeleriňizi paýlaşarsyňyz. Sebäbi siz Sowet döwrüne kadrlaryň nähili ýetişdirilenligini belli bir derejede bilýärsiňiz. Elbette o döwürde Türkmenistanyň ýagdaýy häzirki ýaly däldi. O döwürde Türkmenistan diňe paýtaçylyga gönükdirilen, şonuň bilen birlikde de belli bir derejede maldarlyk wady. Ýöne esasy uğur paýtaçylykdy. Şu paýtaçylyga laýyklykda da ähli raýonlarda, häzirki etraplarda owu hojuluk uçilşeleri bardy. Şu uçilşelerde traktorçylary, şoförleri, soňra tokorlar diýerler, ustahanada işler ýaly ustalary taýýarlamak gözeňinde tutulýardy. Soňky döwürde 80-nji ýyllarda şol işgärler ýetmän başlan wagtyna şol uçilşeleriň, ýagny hüner öwrüdüji mekdepleriň muallimleri owa ýerlerine gelip işläp ýören adamdan eline şahadatnamasy bolmadyk. Traktorçydan egzamin alyp, onuň eline şahadatnama berip başlady. Indi şu ýagdaýlary nazara almak gerek. Häzirki döwürde Türkmenistan öz başlyk döwlet bolly, ol diňe paýta däl, ol göwönmem ýetişdirmeli, guşçuluga da üns bermeli, balykçylyga, durmuşyň ähli ugurlaryna üns bermeli. Şonuň bilen birlikde şol ugurlar boýunça kadrlar gerek.
Inni Hudaý berdi, şo kadrlar nädip ýetişdirmeli? Dogrudan mene gaty giň iqtisadiýetin, gaty giň dürli pugdoklar boýunça dogrudan dünýä derejesindäki önüm önriýän, hatda şu prezidentin talaby boýunça importyň ögöni tutýan hem eksport edip bolýan önümleri ýetişdirýän kadrlar gerek. Şu kadrlary ýetişdirmek üçin şu ünkunna Türkmenistan näme etmeli? Owul bilen hünär öwrüdüji mektepleriň mugt bolmagyny ýola goýmaly. Sebäbi munun sälçe wagt öň biziň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa ýörüýti hünär öwrüdýän mektepleriň pully bolanlygyny, oň üçin ummasyz pul tölemeli bolýanlyklaryny aýdypdy. Şol pul salgydyny ýatyrmaly, okuwçylara salynýan, okuwça hünär öwrenjek adama salynýan puly ýatyrmaly. Sebäbi ol eger işläp bilse, ol döwletiň peýdasyna. İkinci bir tarapdan dürlü ugurlar boýunça hünär öwrediýän mektepleriň sanyny artdyrmaly. Onu diňe bir merkezi Aşgabatda ya vilayet merkezlerine däl, eýsem her bir etrapda bolar ýaly etmeli. Egerde biz Günwataryň tejribesine seretsek, şu ýerde Çekiýada Pejiň turwasyny arassalyan hünärmenlik okuw jaýy bar. Şolar ýaly kiçi zatlara çenli berk üns bermeli, hem şonu ýaşlaryň okumagyny höwüsdüretmeli. Inni Hudaý berdi, yerli kynçylaryň aýtmagyna görä hatda daşary ýurtlarda bilim alyp gelen türkmen ýaşlarynyň hem odaly iş ýerlerini tapmaýanlygy, iş ýerlerini tapsa da jaý bilen beýle külen üpçün edilmeýänligi hakynda maglumatlar gowuşýar. Inni şu ýaş kadrlary eger ýetişen kadrlar bolsa, daşary ýurtlara gitmeli ýaly nähil gollamaly Türkmenistanda? Owul bilen ähtiýaçlyk gerek. Meselen bir hünärmendlik okuwyny gutoran ýaş bilermeni 2 ýyl işler ýaly iş tap bermeli hökümetiň özü. Egerde onu hökümet iş bilen üpçün edip bilmese, onu ona ýardam tölemeli işsiz galan üçin. Şol ýardamlar Türkmenistana ýitirildi. Öňkü döwürde Sowet döwründe şolar bardy. Meselen направление diýdik. Biz o döwürler şol bir ugur boýunça uğradylan kadry şol edara işi almalydy. Eger işi alyp bilmese, onu başga bir iş bilen üpçün etmelidi. Garaz şonu işsiz goýmaly däldi. Şol kepillik ýok. Şol kepillik bolmaly. Ilki bilen okuw başlaýanna ol ýaşlara aýtmalyny, okuw gutoranňyzdan soň size jaý beriljek, plança manat aýlyk beriljek, iş şertleri bilen üpçün ediljek diýilen kepillikler gerek. Eger şol kepillik bolmasa, hakykatdan hem o ýerden ýaşlar gaçar. Onsoň pensioner diýen, men özümem pensiýa çykan adam, pensioner diýäniň wagtlyň adam bolýar. Owul bilen olaryň saglyk ýagdaýy ýol beren ok. Her näçe işläýin diýse de, ol aslynda ýöne ýere pensiýa çykmaýar adam. Ol saglyk ýagdaýy ýaşynyň gaýtmagy bilen bagly, öz ukybyny ýitirmegi bilen bagly pensiýa çykýar. Eger şol pensiýa çykan adamda işlemäge höwes bolsa, hem işlemäge güç, kuwat bolsa, ol güç ören gysga wagtlyk, gaty gysga. Şoň üçin döwlet ýaşlara üns bermeli. Onu da biziň regionymyz şol meselede tüýs bir bagty getiren ýurt, biziň milletimiziň aglawy bölegi ýaşlar bolup durýar. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaý berdi haly bilen Türkmenistanyň kadr ýetmesili barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meselede siz nähili pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini halkyň ses tapgyryndan Lewap vilayatynyň Amideriýa stansiýasyndan özüni Hemraul diýip tanadan pensioner bilen söhbet edýärinde dowam etdirýär. Hemraulini Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa bilen söhbetdeşlikde ýaş oglanlaryň ýetkinjekleriň esasan köçelerde ýetişýändigini, durmuşa ýeterlik taýýarlanylmaýanlygyny görüň berdi. Şeýle dol işsizligiň ýaşlar barhaken daşary ýurtlara gitmäge mezur edýändigini belleýär. Inesi mektebi gutormadak yetkinjek çağalar o ýerlerinde näme bilen meşgul bolýarlar. Şular öz wagtlaryny nähil geçirýärler. Yetkinjek çağalar oynap ýerýär, iş ýok, edere. Okuwka gelýärler, akşamdan näme telewizor seyredýärler, uçgusy köçe çykýarlar. Biraz konsert bolsa, bar klublara aýlanyp gelýärler. Beylere kutu iki vara urşuyorlar köçelerde. Köp zatların üstünden var yer olallar. Boşta. Eder iş yok. Sağının çıktı diye olallar işsizlikten yana. Son bir bilen urşuyorlar. Muşlaşıyorlar köçede. Akşamda neme diyorlar boş olallar iştedi. Aşk yaşacık olallar aynı oynaya aşkı. Bana 5. 6. klaslar, 4. klaslar olallar oynaya aşkı. O kette okunu otaran olallar o meydanda geziyorlar motor sürüşüp eder iş tapman.
Onun şolar ena taň eklençinde bolýarmy? Owa, ene atalar bakmalyda näme etmeli? Bakmasy lazım. Armyaya gidinçe bakan. Onun kullugy Türkiýeden tamam şolara iş mümkinçiligi bolanokmy? Yok, iş yok, mümkinçilik yok ol fakirlere iş. Nereden olsun iş tapılması? Geziyorlar, ahir iriyle Aşgabat'a gidiyorlar iş gözler. Aşgabat'tan tapmasalar nağlaç, pulrak. Türkiye'den özü kuruna gitmeyen de, ona da pul tilak gitmeler, ne açı pulun çıkıyor. Şunu ortada bir ayal duruzup, işlen pulundan hak alacak ol. Ortada pulu işlep, şol ayal ert geliyor da, biltilerine çelip göterip Türkiye'ye gidecek değilse. Şu ortada duruyan hele. Bizim yanımızda şu nehirler var. Onun ağrık barandan şolar işe yerleştireyim ki? İşe yerleştirmeyen bilemek. Şöyle ne ağır Türkiye akademisi şol ayal. Geçiriyemişsin. Biltilerine hem zatlarını ödük, pulu adı olsa, öd boyunu alıp, akademisi. Son olsa, beriyendir de, bilti hakkısını, zadını hakkını beriyendir de öyleye. Şöyle de işteyim men. Hormatly dinleyijiler, lewaply pensioner Hemrawly ne bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň jemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Kawulla kawarçymyz Samerdan Ulmurady owan sanly türkmenleriň okuw kitap mümkinçiliklerini nazara aýlady. Awganistanda çağalaryň goragy boýunça alada edilýär. Şoňa garamazdan bu ýurtda çağalaryň hak hukugynyň aýagasty bolýandygyny insan hukuklaryny goraýjy guramalar ma'lum edýär. Awganistanda 3 milyona golay çağanyň bilim almakdan mahrum galýandygyny Awganistanyň Magarip ministrligi habar berýär. Türkmen çağalarynyň belli bölegi mektepde bilim almakdan mahrum galýar. 10 ýaşyndaky Ogulhan mektepde bilim alýar. Ogulhan 8-den 11 bilen sınıfımızda 34 kız var. Bir de içeriyanak su yok, hem bir hayman içinde 30, düşek yok, yerde 30. Türkmen owlarynda mektepleriň gapylary okuwçylar üçin açyk. Ýöne mektepde okuw kitaplarynyň ýeterli däldigini türkmen okuwçylar aýdýar. Okuw kitaplaryny özleriniň bazardan pula satyn alýandygyny Hal Muhammed gurrunmerdi. Kitap berilen yok, haymada oturuyoruz kepede. Dival jay yok, mektep tahta yok, kitap yok, toparın üstünde oturuyoruz, kilem yok, çöwki yok. Kızık oldu, qaraları yarık divallan depetinden su akıptı. Kitap science peştu, deri, hemmesinden satın aldık, coğrafya, hendise, 30'dan. Muhammed Muradyň aýdyşyça, bir sınıfta ýekece okuw kitaby bar. 34 okuwçynyň mugallimyň gara tahtanyň ýüzüne ýazyp beren ýazgyndan göçürip alyp okaýanlyklaryny bildirip ol şeýlediydi. Kitap yok şol, satın amalamız yok bunlar şipillen. Yazıp okuyup yiyoruz bir eksan kitap bile. Bir kitap var, ondan tahtan gözünü yazıp veriyor, biller deptere oturup alıyoruz. Haş ediyoruz, kitap olmasa biller ne yazıp okuyla. Biri de onu kanan kurracığında yoksun. Ova satın alıp geliyorlar. 5. sınıf mektep okuwçysy Şükürullah okuw kitaplarynyň bazarda satylýandygyny özüniň eşidendigini dile getirdi. Emma onuň okuw kitaplaryny satyn almaga gurby çatmandyr. Yok, kitaplar satın almalı. 5 kitap, 7 kitap almalı satın. Ya hükümetten verilen yok. Bir onu satılıyor diyor. İstiyorsan alacak oluyorsun bilem. Bir yarım kitap var, onu yazıp alıp gitmeli ya. Tahtan yüzünü yazıp gitmeli. Yörtüp son yanından başka kitaplar götürüp alıyoruz. Sonra okuyoruz. Netice alıyoruz. Yoksul maşgalalaryň okuwçylaryna okuw kitaplaryny satyn almak başartmaýandygyny okuwçy Jimahan belledi. Kitap bilerdi yok. Gariban bayan qynçyklar bolýar. Gariban alyp bilen yok, bay alyp ýöler. Pemekne kitap ýeten yok. Özleriniň keppede we çadyrda bilim almaga mejbur galýandygyny Abdurrahim aýdýar. Kitap bolsa biler okuyacak, diwarlar ýykyljak boldy. Guý yok, düşek yok. Biler ýaýmadan bir yarım baksa yok hayma. Keppede otuz. Ýykyljak diwarlarda otuz. Insan perwer guramalyň ýaradan azabatynyň belli boluşyna görä Awganistanda çağalar agyr işlerde işledilýär. Çağalar jinsi zorluklara da mejbur galýar. Awganistanyň aýallar boýunça ministrliginiň Jowzan vilayet bölüminiň başlygy Hanym Nejibe Qurayşy türkmenleriň öz çağalaryny mekteplere ibermeýändigini öňe sürdi. Türkmenleriň arasynda gyzlaryň ýaş durmuşa çykarylýandygyny Hanym Qurayşy notady. Türkmenleriň arasynda galyň meselesiniň bardygyny Hanym Qurayşy belledi. Qiyinçiliklar bar. Çağalarynyň gyzlaryny mektebe goýmasyň hakynda kiçi ýaşlarda ulara tur etdiýerler, galyn köp alýarlar. Hormatly dinleyijiler, Kawulla kawarçymyz Samerdan Ulmuradynyň Awganistanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize yazıp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dolu gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.